السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك سيد المرسلين، إمام المتقين، أمير الأنبياء، سلطان الأولياء، سندنا وشفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك باك الله تبارك وتعالى هما نذن طاعات عبادت لنذي صالح أمل لنذي خدای چین اترشق لنگ و محبت لنگدی و تمام دعای خیر لنگدی لطف و کرم بلا قبول دبتا همام ذا ایلو نچریم دوست یارم قوم خیشم انتام اغلغی ذم دنیا و آخرت سعادت گننمک ید عقلق بثن ان شاء الله. خدای تعالی yurdumuz parahat edip, vatanımız emniyet edip, dinimiz, dünyamız abatlıkta, mescid medreselerimiz yürüyüp durmakta, ulamalarımız ve milletimizin ağzı birlik muhabbetine yaşamaktan ayırmasın inşallah. Rahmetul lil alemin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek 57. yaşına Xandaq jengi, Ahzab jengi tamam olup, şoň üstüne düşen wakalardan we şoň içinde muhim bir 2-3 tane ders var. Hudaý kokladiginden we birde bir 5-6 daqiqa içinde perişteler barada kimler we nahiller we yaqis hajyk aýdyp inşallah hyzmatyňyza ýetirer. Geçen heftede beyik Kadir Allah Ta'ala'nın koklamegi bile ahirki gurrunleşidi. Tamam kafirler 10.000 nefer, Mekke-i Mukarreme ve on devrinden gelen kafirler ve Medine-i Munevvere'de de Bani Qurayza diyen Yahudiler de şol ahzaba, şol kafirlere koşulup Peygamberimiz bilen öz aralarındaki vədelerini bozupdylar. O ham ahirki gecelerде bir aya golay bolanna Hudaý Taala ferişteleri iyi verip ve yel iyi verip kafirlaryň tanaplaryny, çadırlaryny qırıştırıp dikleri, qaplary, naharlaryny düňdörşdirip hulasa olar iyidine gaýtmaly bolla gurrun mufassal geçdi Hudaý koklamegi bilen. Am ahirki gece Peygamberimiz Hazreti Huzeyfani iyi verdi. O da şatır dayo sahaba anlayıp çıkıp hem haberler getirip şu gecede yatıp erti turdular. Ünsümlük kafirler olsa gidivli. Am Peygamberimiz Resulullah Muhammed Habibullah aleyhi salatu vesselam aýdypdyr. La ilahe illallah vahdehu a'azza jundahu nasara abdehu hazamel ahzabe vahdehu fela şey'e ba'dehu. Nahat edip billeri öğret ya Resulullah.
Ey Muhammed Habibullah iyi verilmedik bolsa bir insanlar Allah'ını nähili tanıymalı bolardy. Eger Resulullah'dan bile iyi verilmedik bolsa insanlar özünü yoktan bahara getiren beyik Allah Taala'nı nähili tanıymalı. Hudaý Taala nähili ibadet etmeli. Nähili insan bereket ve rahmet düşünmeli. Nagat insan delil xor bolardy. Nagat eşekten pes bolardy. Resulullah'ın ahlaklaryny we getiren dinini inlemeyen insanlar pikretden görün. Peygamberimizin edip öğretişini verin, manasını öğrenkin. Allah Taala'dan başka Hudaý bolmaz. Hudaý özünün koşununa, leşkerine Hudaý için yortup beren ertişe kömek berdi. Şoň manasy şu. Ve nasara abdehu bendesine kömek berdi. Ve hazamel ahzabe wahdehu. Hudaýyň ýekedi şu kafirler ýygyny kowdy. Bir ay zahmet çekdi ha Peygamberimiz. Sahabeler bilen bir aylap o çukur gazyp horluklar çekdiler ha. Bir aylap aş susuzluklar geçirdiler ha. Bir aylap ya Resulallah bizim yüreğimiz ağzımıza gelýär dip bagad narahat boluşdylar ha. O zatlary dil bagly agzany akdy. Hudaý kömek berdi. Hudaý ýygyny kowdy. Ve hazamel ahzabe wahdehu bir Hudaýyň özi kowdyşlar dipdir. Özlerinin zahmetinden, özlerinin ilini var yok, gayratını koyuluklarından Hudaýyň dergasyndan agzanak. Allah Taala'nın azamatının beraberine, kudretinin beraberine edebi öğretdiye. Şuna aýdypdyr da Resulullah'dan ertiydi. La ilahe illallahu wahdehu, a'azza jundahu, nasara abdehu, ve hazamel ahzabe wahdehu. Hudaýyň ýekedi kowdyş kafirler dipdir. Jin bolman ola ýygyna gitmeli boldy da. Biziň edebi öwrenişimizde şol Peygamberimizden galan edeplerden. Bir adam mariz bolýa, dowa derman berilýär, Hudaý şafa bersin diýip doga etýär kaptan. Bir adam kıyınçılığa düşýär, hemme merahillerini geçirip öti, kaptandan da hayır dogasy bar. Hudaý asan etsin diýip. Bir adam ırsgalyň ýygyna düşýär, mamylaň ýygyna düşýär, Hudaý bereket bersin. Şol kaptanna dogasy bolup tuta. Şol hakykat Peygamberimiziň ak ýoly şol. O zahmet çeksen bolar da näme? Ýok, Peygamberimiz ony aýtmandyr. Bize näme öwretipdir? La hawla we la quwwata illa billah. Hal ýagdaýymyz, kuwatymyz ýok, Hudaý kömek bermese diýip Peygamberimiz bize şu olakon dogany öwretipdir. İkilenji gysgaja almaly ders şu jengden ýöne hakykatan biz gurrun etjek bolsak men şeýle Resulullah'ın ýaşaýyşyny agdamaly. Geçen jenglerden ne kadar horluk, zahmet, ey münafıklar ne kadar eziyet berdiler. Jar gazdu kala, handak gazdu kala. Ey Yahudiler ne kadar bakilçılık edip beylek barıp 10.000 tane koşun ýygyna atdylar. Ey Peygamberimiz ne kadar zarlap dua edipdi jengin içinde. Ne kadar sahabeler Allahümme stur avratina diýip dua ederdiler. Olan hemmesinin üstünden saat geçip baryan ýöne bir yarım dagygalyk ders aýdaýyn. Birleri de din uğruna kıyınçılık düşse şu 3 ýagdaýy raýat edeýin. Şu 3 ýagdaýy ýadymyza salaýyn. Biri näme? Ihlas bilen gaýym jiddi durmak. İkilenjisi Peygamberimiz sahabalaryna meşweret etipdi. Barıp Fars ýurtdan baran Salman-ı Farsyň akylyny alyp çukurgadı Peygamberimiz. Döwrüňdäki taň kömekleşýän adama ikilenjisi biz maslahatlaşmaly. Men bilerimlerden bolmaly. Akıl alıp durmaly döwrüňdäki adam, unan ýany adamyňdan. Jan ýakyp duran adamyňdan. Peygamberimiz Salman-ı Farsy'dan akıl aldy. Üçüncüsü dua etmeli alyp barýan barnama. Ey bar Hudaýa, özüň asanyt biz din barnama, Qur'an-ı Kerim öwretýärmi? Oglalaryň elinden tutýarmy dine, mescide, medresege, hücrege? Hudaý üçin bolsun. Hudaýyň rizaýaty bolsun, Resulullah'ın ýoly bolsun diýip. Bir falan fırqa, falan guruh, falan ýylyň sanyny köpeltmek, falan ýylyň bir zadyny etmek ýardymda bolsa, Hudaý bereket berip bermez onda. Halisen lillahi azza ve celle bolsun.
Koy musulmançılığın içinde, musulmanla imanın içinde bir olup da imanını Hudaýyny tanymaga çağır. Resulullah'ın tanymaga çağır. Dinini tanymaga çağır. Kur'an-ı Kerim'e çağır. Başka bir fırqa guruhda ýadyňda bolmasın. Peygamberimizin şu ýagdaýlaryna ders al. Ciddidir, maslahatly jogol, dogady et. Gör Hudaý sen üstünden bereketler ýagdyrşyn ondan sonra. Ondan sonra sen Muhammed Resulullah'ın ummatından ahim. Sen diyeceğin dilinde la ilahe illallah Muhammed Resulullah diyen adam ahim sen. Peygamberimizin bereketinden üstümüze yağıp durma lahim. Şu yağdaylarından ders alıp bilsek. Ine kıskacık dersleri Allah'ın kökleme hülen hizmetine de yetirdim. Resulullah'ın iyiliki yağdaylarını alıp gideyli. Peygamberimiz erti yollu ümsümlük kafirler izine hit bolup elinin zat gelmeni qayttılar. Peygamberimiz da yaxşı qoşluq bir rivayete göre öğle namazı okuyup Medine-i Munawwaraň içine özünün öýlerine gaşyn sahabalar hemmesi qaytmaly bolupdyr. Wan sarafa Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem anil Handaq raji'an ila al-Madinati al-Munawwara ve qad salla az-zuhra. Öýlänni okuyupdyr. Emma şoň üstüne bir muhim waqia bolupdyr. Ve vada'u salaha. Her kim yaraq şayın çıkarıştırıptır. Tamam mı daha ineceğin? Ohun Peygamberimiz enelerimizin birinin öyünlemiş. Bir su getir kellemden su akıdıp ve üstümü yuyacak deyiptir. Ha torlu kıyınçılıkları geçti da. Hem yenliğimeden çüreyim hem üstü başını arassalamadan çüreyim. Ohun Peygamberimiz suya düşüp arassalanıp atır getir çalacak deyip duqa. İz ata Cibril ala nebina ve aleyhissalatu vesselam. Cibril ferişte gelipdir. Peygamberimizin yanına. Hükmen bir haber olmalı haliye. Aham Peygamberimize aydıptır. Bir ay zahmetten sonra, bir ay horluklardan sonra, bir ay kıyınçılıklar, münafıkların eziyeti ve geçen yağdaylar. Aham Cibril aydıptır. Ya Resulallah, eve kad vada'tas silaha? Ey Resulallah, yarak şayın koydun mu deyiptir. Yani ineceğin yok, hemmedat yok, rahatlık bollu mu deyip, fikir etyen mi deyiptir. Havva deyiptir, yarak şayımız koyduk deyiptir. Cibril na'me deyiptir. Ala nebina ve aleyhissalatu vesselam. Ma vada'atil melaiketu as-salaha. Hudaý Allah Taala perişteleri iyi verdi da, şolan tanaplarını qırıp, otlarını söndürüp, qadallarını düngdürüp, atlarını birinin üstüne yortuşturup, yüreklerine korkoklamadan süreyim. Periştelere häzir Medine'de aylanıp bäle yaraglarını goýanak dipdir. Menne goýamak we men gatlarymda perişteler häzir yaraglarını goýanak dipdir. Ve ma raja'na al-ana illa min talabil qawmi hatta balagna al-asada. Şmahalla dipdir. Şu kafirleri Hamra'ul Asad diýen ýere ýetirip, yüreklerini korkoklap, inni ýedimize öwrülip gelişimiz şmahal dipdir. Hatta şu mahalle Medine'de bir kardıramadak diptir. Ta Hamra'ul Asad diyen Medine'den daş yurtma näçe kilometrligini kafirler şu tak yetirip anryk iýerip oham ýedimi de öwrülip diptir. Inna aýdypdyr. Innallaha Taala ve taqaddas ya'muruka ya Resulallah bil masir ila Bani Qurayza. Medine'nin içindeki kafirler we wa'dany bozdy. Medine'nin içindeki Yahudiler Hudaý sana emretdi şolan hesabına yetmeliyip qayta yaragın alelyňa diýip aýtdypdyr. Hudaý sana emretdi şolan hesabına yetmeliyip aýtdypdyr. Medine Munawwaraň öz içinde bolup Resulullah bilen wa'deleri bardylar. Wa'dany bozupdylar. Düýnüňün ol kafirlaryň goşunyna goşulypdylar. Bay jeň meýdany girişip Resulullahny öldürjek bolupdylar. Inni ol kafirlara iyidine gitti. Bulada qonyp öz öýlerine gelmeli. Bolmazby diýipdir. Aham Cibril ferişte aýdypdyr. Fa inni amidun ilayhim biman ma'iyya minal malaikati famuzalzilum bihim. Mena yanımdaki ferişteler bilen baryan şolan qalplaryny titredip, şolan galalaryny gozgatmadan süreyim diýipdir. Hazreti Enes aýtýar radiyallahu anh Peygamber hadimi bir uğramak diyen feriştelerdi eşittik ve gördük. Ona çeli palan tayfan arasından tozan torallarını bildik. Şolan atlarının ayağının tozantı deyiptir ferişteler. Bir de Bani Qurayza'nın Yahudilerinin arasına bariyaz.
Hudaý sana emretdi, sana da bar diýip aýtdylar diýipdir. Perişteleň görürüňi, jynnan we insandan başga bir mahluk. Allah Taala halis nurdan yaradan bendeleri. Perişteleň alemi, perişteleň tofary, durşuna arastalyk, durşuna masumlyk, durşuna paklik, durşuna nurdan yaradylan. Hud Qur'an-ı Kerimde wa Sure-i Fatır'ın evvelki ayeti 22. para Sure-i Fatır dislapki ayeti. Elhamdülillahi fatiris semavati vel ard ja'ilil melaikati rusulan. Hudaý aýtdy. Men perişteleri yarattım, her gaýsyny bir zatdan sürüm iyi berýänlikdir perişteleri. İdi uli ajnihatin masna ve sulasa ve ruba'. Men Hudaý perişteleri yarattım, bir tovar perişteleme 2 kanat berdim, bir tovar periştelere 3 kanat berdim, bir tovar periştelere 4 kanat berdim diýipdir Hudaý Taala. İdi yazidu fil halqi ma yasha ve bir tovar periştelemede artykmas kanat berdim diýipdir. Cibril ferişten 600 kanaty barmışdyr. Yazidu fil halqi ma yasha, başgalarına da artdyryp berýänlikdir. 2 kanatly, 3 kanatly, 4 kanatly we aňyrty känlipdir. Onu Allah Taala bilmeli. Hemme da kudretim yetýär diýipdir. Şol ferişteleri iberdir. İnsanyň bir gatdaly ferişte, bir gatdaly heýwanlyk. Iýip çyp durşunyň görende, şähwetiniň görende insan gatdaly heýwandyr. Emma Allah Taalaň huzuryna gelip, namazda durup, dehret kılıp, Allahu ekber diýip, kol gowşup durup, ferişteleri ýaly namazda tefe durşunyň görende insanyň bir gatdaly feriştelikdir. Emma ferişteleň alemi bir 5-6 dagyga, ferişteleň alemi olaň durşuny safa, durşuna paklik, durşuna arastalyk. Olar her yerde günah bolsa barmalladan. Her yerde hafaçylyk bolsa barmalladan. Her yerde aks surat bolsa barmalladan. Her yerde oýnalýan it bolsa barmalladan. Olaň wujudi şolardan biýdar ba. Olar girmelladan, 20-nji zatlaryň arasynda barmalladan. Olar her yerde Qur'an okulsa barmallan, barmaly ferişteler ha. Ja'ilil melaikati rusulan. Olar Hud Qur'an-ı Kerim'de ve Necmi surasında ve 6-njy we 7-nji aýa. Zu mirratin fastawa. Hudaý aýtdy, periştelen beter awadan yarattım diýipdir. Zu mirra beter awadan diýdi manasy. Zu mirra beter awadan diýdi. Qur'andan delil aýdy watin haşlara. Aham şol perişteler Hudaý Taala aýtdy, men şolary iyi berýän etdim diýipdir. Şo wagtda Rasulullah'a Cibril ferişte bilen bir tor ferişteleri berdir. Kafirlaryň yüreklerini korku salmadan çüreyim. Şolaň galalaryny titretmeden çüreyim. Şolaň aralaryny Allahu ekber diýip şolar korkuzmadan çüreyim. 2 tane de hadis we teberrüken okuýan sahih hadis Buhari we Müslim'de we ferişteler barada bir mekamilrak bilip o men üstünden geçeyin Rasulullah'ın ýaşaýyşyna gireyin. Kana rajulun yaqra'u suratal kahfi وعنده فرس بشطنين فغشته سحابة فجعلت تدور وتدنو وجعل فرسه ينفر منها فلما أصبح أتى النبي صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له فقال صلى الله عليه وسلم تلك السكينة تنزلت للقرآن الكريم حديث صحيح. bir adam bir ýeje sahabalaryň meýli Qur'an-ı Kerim okyp duranmışdyk Sure-i Kahf. On mäşlenji 16-njy paradak Sure-i Kahf. Oham okyp duqam diye üstümden bir bulut geldi. Ebriyali bulut ýaly bir zat gelip, yaqin ýene ýakdaş. Yaqin me gelýär diýipdir. Oham men de bir 2 tanap dakygly bir bit atymmadı, atymdy ürküp aňryk bärik ýort ýädi. Oham men koydum, erti peýgamberimize aýtdym, öten akşam Sure-i Kahf okyp duqam şi ýagdaýlar boldy diýip. Peygamberimiz aýdypdyr, tilkas sakinatu tanazzalat lil Qur'anil Kerim. Olara ferişteler sen Qur'an okyp duqan şoňa iňýän ferişteler diýipdir. Şoň gapdandan Qur'an okyp duran adam keyf etmeýärmi? Qur'an okyp duran arameş tapmaýarmy? Hudaý Taala halal ýere bereketini ýagdyrmaýarmy? Hudaý Taala söýýän ýerine rahmat ýagdyrmaýarmy? Şo söýýän ýerine ferişte de ýagdyrýardy. Haram ýerine bereket ýagdyrarmy? Ýagdyrmaz. Rahmat ýagdyrarmy? Ýagdyrmaz. Ferişte de ýagdyrmaz. Yine bir hadis-i şerif okuyayım Peygamberimizden. Kâle sallallahu aleyhi ve sellem inne lillahi ta'ala melaiketen yatufuna fit turuq yeltemisuna ehlel zikri. Sahih hadis Buhari Müslim'de var.
Hudaý Taala bir toğur ferişteleri yerin yüzüne iyi veregil dipdir. Ol ferişteler kuçelerde, hiyabarlarda aylanyp bäle dipdir. Mahsus ferişteler. Yerde Hudaý agdalýa. Yerde Allah Taala'nın dininden we Allah Taala'dan gurrun edilýär. Ola mahsus şondan çym gezip bäle. Bir yerde feýda wajadu qawman yezkurunallaha azza we jalla. Şonuň biri tapsa bir yerde Hudaý agdalýa. Allah Taala'nın dininden we Allah Taala'nın ma'rifetinden we aşkynyň we mehabbetinden agdalýa. Başgalarını gıygyryp tanadaw, başga feriştelerini gıygyryp halummu ila hajatikum. Yetim gözläp berenleriňiz şada badip üsütüne geljekler. Feyahuffunhum bi ajnihatihim ila as-samaa'i dunya. Muttafaqun aleyh. Üsütüne durup bar bir ýerde asmanyň deslapky gatyna ýetjekler dipdir. Hudaý agdalýan ýere ferişteler Allah Taala mahsus iyi berýär. Şu meclise olu da gelip keyif edip şu meclisten lezzet alarlar yani. Şu meclisten lezzet alarlar yani. İnşallah Allah Teala'dan rahmetinden, fazla inayetinden katı umidkandır. Şu meclisi inşallah şolardandır. Bir şerti ki şu meclisse Kur'an-ı Kerim okuyan meclis olsun. Hudaý agdalyan meclis. Allah Teala'nın rahmetinden ve lütfundan agdalyan meclis. Bir şerti ki şu mecliste gıybet, töhmet bolmasın. Haram gat bolmasın. Maskar etmek bolmasın. Bija gülüşmek bolmasın. Hudaý için nasihat diýen Kur'an-ı Kerim gatnayan, Kur'an-ı Kerim okuyan ayalı erkek dogullara. Son Kur'an-ı Kerim ve meclisi zikr Allah Teala'nın rahmeti ve bereketi ve feriştelerin yağıyan yeri. Bir şerti ki kaptanna haram günahlar bolmaly. Bir qysgaçyk ferişteler barada bolly. Be her hal Cibril ferişte peygamberimize gelip aýdypdyr, mena baryan etdir. Beni Quraydan adamlaryny, kafirlaryň, Yahudilaryň yüreklerine korku salmadan çüreyim, seni oğramalı dipdir. Şeyde kana oğraptır. Peygamberimiz muezzini olan Hazreti Bilal radıyallahu anh aýdypdyr. Barda Medine-i Munawwarada her yerlerde jar çekdi, qygyr dipdir. Men kana sami'an muti'an fala yusalliyanna al-asr illa bi Bani Qurayza. Qawjetden hawasyny jemedin bir muhim mesele var şu urun içinde. Ey Bilal, sen Medine-i Munawwarada jar çek, qygyr aýt. Ey sahabalam, her kim Muhammed Resulullah'ın diyenini etdiyen bolsa, men diyenime muti adam bolsa, şeş mahal uğrasın, ikinni yetip gelýär, ikinnisini barıp Bani Qurayza'da okuymallan dipdir. Qayta edeyin, tekrar edeyin. Qygyr dipdir Medine'de her yerde can çekdi. Her kim sahaba olup Resulullah'ın diyenini etdiyen adam bolsa, ikinnini şmahal okuymaka uğrasın, ikinnini Bani Qurayza'da okuysın dipdir. Hazreti Bilal'la jar çekipdir, qygyrypdyr. Resulullah aýtýa, her kim uğramaly, öyle okully, ikinnini Bani Qurayza'da okuymaly. Sahabalar yeke üýüşüp uğra berdirler. Peygamberimiz Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh'a da perçemi berdir, baydağı berdir, seni menden önçek uğra berdir. Minne uğra dipdir. Hazreti Ali Murtaza'nın eline perçem ver, seni uğra dipdir. Ve merra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bineferin minel ashab faqala hel merra bikum ahad. Yollan bir tofar sahabalarını görüpdir Peygamberimiz, sizin deňäňizden bir adam geçti mi dipdir. Olar aýdypdyr, Havva Dihyetul Kalbi geçti dipdir sahabalarning biri ha. Sahabalarning iň zahiren yüzügözünün iň awodany Hazreti Dihyetul Kalbi imişdik. Hazreti Dihyetul Kalbi radıyallahu anh beter awadan adammış. Men awadallygyma insanlar allanmasyn diýip yüzüne perde çekip gelýänmişdik. Takwalygym bolsun diýip. Men awadallygyma bir aýal erkek allanmasyn diýip yüzüne perde çekip geçýänmişdik. Hazreti Dihyetul Kalbi radıyallahu anh Cibrail ferişte gelenne hemişe Hazreti Dihyetul Kalbi'nin suratına alıp gelýänmişdik. Köplerçe wagt. Olar aýdypdyr, ya Resulullah deňämizden adama geçenak Dihyetul Kalbi'ye geçti diýipdirler. Peygamberimiz aýdypdyr, ol Dihyetul Kalbi däl, zaka Cibrail ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam. Ola
tamam peygamberlere vahiy getiren doğunum Cibrail dipdir. Beni Qurayza gaşin oğradı ve biz de şoňa gaşin bariýat dipdir. Aham yetiştiğinden oğrap emme yollu bir waka bolupdyr. İkinci namaz peygamberimiz näme diýdi? Her kim Beni Qurayza'da okuymallan neydi? Ve edrakethumul asru fit tariqi. Faqala ba'duhum la nusalliha illa fi Beni Qurayza. Aham ikindi namazın vakti oldu da yolla bariya qalı. Aham bir tofar aydypdyr. İkindinin vakti oldu diýipdirler. Aham bulan içinde bir tofar aydypdyr we meger peygamberimiz aýtmadymy ikindini Beni Qurayza'da okuymally bize emretdi. İkindinin vakti girse de hatta gün yaşta da hatta yatsı olsa da bir daha okuyacak değerliktirler. Son peygamberimiz aytdy muhim yeriştay. Son peygamberimiz bize emretti. Men kana sami'an muti'an fala yusalliyannal asra illa bi Beni Qurayza. Ravahul İmam Bukhari. Her kim men diýenim etýän adam bolsa ikinnisini Beni Qurayza'da okuysun diýdi. Mede ikinnimiz Beni Qurayza'da okuyjak diýip olara okuyman gidip barıp ýasyň döwregini okuyupdyrlar. Emma bir tofar sahabalar da aydypdyrlar. Yok. Peygamberimizin maksadi, peygamberimizin niyeti, peygamberimizin menzuri basım uğran, ikinnini okuyup uğraman, şımahal uğran diýdigi. Basımra uğran, ikinnini beýle okuyun diýdigi, şımahal Medine'de okuyman, ýola düşün diýdigi. Oňol ulamalar mefhumun nassi waýtýar. Öňkäde zahirun nassi waýtýar. Aham bular aýdypdyr, ikinninin wagty boly okuýaýyn diýipdirler. Peygamberimizin menzuruny biz düşüneýin diýip, bular da ikinnini okuyupdyr. Olar da okuymandyr. Aham ýatsydan soňra peygamberimize bir habar barypdyr. Çün sahabalar bölük barýada. Bir tofar ýol okuyupdyr, bir tofar da beýle. Bir tofarlar aýdypdyr, ya Rasulullah, sen aýtdyň, ikinnini Beni Qurayza'da okuymaly diýdiň. Bir daha okuymadyk diýipdir. Bir tofarda sen menzurum şidämi diýipdir. Peygamberimiz näme etipdir? Felem yuannif ahadan min at-taifatayn. Felem yuannif ahadan min at-taifatayn. Felem yuannif ahadan min at-taifatayn. Mu'min Müslüman dogalla. Tamam Resulullah'ın zindigi namasyna bak gurrun şik. Senetli gurrun, haqiqat gurrun. Peygamberimiz senki yanlış, senki doğru diýmändir hiç gaýsyna. İkisini de doğru berdir, ikisini de ahsen berdir. Näme diýjeksin adyna? İkisini de hiç tat diýmändir. İkiňizi okuyupsyňyz, ikiňiz de peygamberimiziň diýenekdiňizi ortdur. Olar da şoň üstüne ne davalaşypdyrlar. Sen ikiňizi goýduňyz, ne siz fasyk bolýaňyz diýmändirler. Siz kafir bolýaňyz, näme namaz inkar etýäňiz? Bir-birine fasyk, bir-birine kafir diýmändirler. Ýoksa näet muhim mesele ikinni namazyň meselesi. Geçen heftelerde geçenler Hudaý wal asr diýip and içen namazy. Wal asr diýip and içen namazy. Şoň üstüne akurryň hady. Onu da şunu sahabalar ne gurrüňe salypdyrlar. Ne şunu gurrüňe salypdyrlar. Ne bir agzalylyga sebep bolupdyr. Okuyupdyr, beýle okuyupdyr. Bu taýda okuýana bir peygamberimiň diýeni tutýas diýipdir. Şoň maksady basymra gogran diýipdir. Beýlekde peygamberimiň dogry zahirun nassyn tutýar. Dogry özüniň aýdan kefine görä gitýär, biz beýle okuyjak diýipdir. Ne peygamberimiz şunu gurrüňe salypdyr, ne beýlekli. Ikiňiniňki de dogry diýipdir. Näme diýjeksin adyna? Bir ahkamdan çüreyim, biri-biriňe agzalylyk döretmek Resulullah'ın söýýän zada däl. Bir wagtda bir waka bolupdyr. Bir mesjitde tarawa namazynyň üstünde dawa bolupdyr. Aham tarawa namazy dawa bolupdyr. Allah Taala gowsun bilmeli. Men o nazarıma Misirde bolan wakam qadiýan bir wagtda. Aham tarawa namazynyň üstünde gurrun bolup ulukon dawa turupdyr. Aham şu zamanyň ulukon suala jogap berýän, fatwa berýän, halal haramy hükmetýän adama şu dawa barypdyr. Ki bir mesjitde tarawa namazy şijirik dawalar ba, sen näme hükmetýän, haýsynyňky dogry diýän, näme gazabatyň nämede diýipdirler.
Ay ol bir alim adammış. Hudaý on ruhun şad etsin, jaýyn cennet etsin bir hakykat jogap beripdir. Berekellah ona. Olay dipdir, men hükmüm Hudaý üçin şi dipdir. Men hükmüm Hudaý üçin şi, Yasin okuýsunlar, mesjitde gulplasınlar, tarawan okuýmasynlar, emma agzlar bir bolsun dipdir. Taraw okuymak sünnet dipdir, emma agzy bir bolmak wajib dipdir. Wajib güýçlimi, sünnet güýçlimi? Wajib güýçli. Tarawan okuýmasynlar dipdir, emma agzy bir bolsunlar dipdir. Okoy taraw okalsa galsyn dipdir, emma mehabbetli bolsunlar dipdir. Barakallah. Hudaý şoň ruhun şad etsin, şol hak jogap, ýüze galman dogry jogap beren adama. Bir meseleň üstünde inhe Peygamberimizin hakikat özünün gurduğun. İn bu barada ulaqan mesuliyetli maňa meňdeş geýimselleli özünün eteginäklere aýtmaly. Bu bir mesele palan ahun beydiýe diýdem. Şol ahunjan ulamalyň wezifesi munun üçin biýligiňde kafir basıp diýip beremän ha. Munun üçin agdaly döredämän ha. Bu mesele bir bulyanlattır. Resulullah'ın ýagdaýynda bolupdyr. Mundan üçin dogon-dogondan kepleşmän ýörmesin ha. Mundan üçin biýligiňde ýymaklaşyp ýöremän ha. Mundan üçin saç takallan tutuşamän ha. Mundan üçin agdalyk bolamasyn ha diýip ulamalyň wezifesi aýdyp durmak. Inha hakikat Resulullah'ın zindigi namasyna olara Peygamberimiziň bir kefini tutjak diýip ikinliğini okuyupdyr. Oham o bir tofar diýip biz beýil okuyjak diýipdir. Peygamberimiz hiç gaýtyna zat diýmändir şo garşyna da garpdyr. Hakikat din gurrunşy. Emma Peygamberimizin mübarek ýaşaýyşynyň ýylyny alyp gideýliň. İnşallah ýene 10 dagyga gurrun ba, wagtymyz ba, ýönümiň ýylyne de bir muhim matlaplar ba. Inni ders kan aýdmaryn, ýöni öz barşynyň öz dersidir şuna. Peygamberimiz sahabalar bilen Beni Qurayza taifany muhasere etipdirler bar. Yahudiýiň taifasyny. Hey ora qaýym muhasere etipdirler. Yaxşy ele geldi da ol fasyk, nejis, habis, enter millet. Odallan habasatlikde ma'ruf da Yahud milleti. Taşynalyp yaxşy qaýymlapdyrlar. Olaň başlary kavmini üýşürip qalalarynyň içinde bir gurrun aýdypdyr. İmma ay yuslimu ve yadkhulu ma'a Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem fi dini. Müslüman bolaylyň, Muhammed peýgamberiň getiren dininiň ýyzyna düşeýliň. Wallahi laqad tabayyana lakum annahu nabiyyun mursal. Allah bilen and içýän şoň hak peýgamberligi bize sabit boldy ki iş mahallasy diýipdir. Gelin Müslüman bolaylyň diýipdir. Näme hükmetse şonu etsin diýipdir. Wallahi laqad tabayyana lakum annahu nabiyyun mursal. Ey Tawratda ba Muhammed şi diýipdir. İncilde ba Muhammed şi diýipdir. Gelin şumal Müslüman bolaylyň, şu mahallaçyly belli boldy kim diýipdir. Oham olar ýok diýipdir. Boljak däl diýipdir. Ey besa kuffara sawdaýy din bendeşan namusu kibru anu in. Ey besa kuffara sawdaýy din bendeşan namusu kibru anu in. Kan kafir musulman bolasy gelýärdir hatta şu zamanda. Emma şolun ownu bentba bir sepba o da näme tekebbürligi. O da näme bendeşan namusu kibru namusdan awry. O döwrüne kam klasylaryny näme diýsin? Hem danışgaýlaryny näme diýsin? O beýleki aýal heley dogollaryny näme diýsin? Yo ödür bir abrayçylyk diýip ya din ähli bolmaýa ya musulman bolmaýa. Bendeşan ýöne setba namusu kibru anu in şuna meňdeş misallar tahyýa diýipdir. Bularda hemmeti bilipdirler haktany. Ay inni gelişmez diýipdirler bir abray bolarsa diýipdir. Yo bir daha girjek däl diýipdirler. Hey basa kuffara sawdaýy din bendeşan namus o kibru anu in. Bir tuvarş mahalla soruya ha. Musulmançılık beyin rahati olsa ulaqan akıllı profesörler var. Hey or deren adamlar var. Näme diýip musulman bolmaýar? Inha delili. Şolar da alimmişdik, şolar da alim. Delil şundan üçin tekabburluk bar. O hem tekabburluk bolansaň nesip de etmeýär. Ýylyny alyp gideýliň. Olar Peygamberimize adam ýerdirler. Bize Ebu Lubabany ýer diýipdirler. Qawqulaňasyň ulaqan gurrun maşynsynda. Kimi? Hazreti Ebu Lubabany. Ebu Lubaba bilen näme işler bar Yahudiýiň. Olar şolaň and içişen dostlarymyşdyk. Hatta Ebu Lubaban hele ýoglanyşyda şu Yahudiýiň gallasynyň içindemişdik. Peygamberimiz de qys qaraga diýip aýdyn Ebu Lubabany ýeripdir.
Inni Peygamberimiz gözleşipdi Ebu Lübabe näme urrun menen gelerdi. Ohan bir qal'an içine virtir Yahudilerin arasına. فَلَمَّا رَأَوْهُ قَامَ إِلَيْهِ الرِّجَالُ وَجَهَشَ إِلَيْهِ النِّسَاءُ وَالسِّبْيَانُ يَبْكُونَ فِي وَجْهِهِ. Ebu Lübabe qal'an içine giyilenne Yahudilerin arasına tamam Yahudiler turupdur. Hele oğlan uşaklarda ağlaşıptır. Muhammed bizi öldürecek bolya, bizi qala hesar muhasere ediyoti falan. Ohan bir Müslüman Resulullah'ın sahabesi bir iştiva ediptir. Ohan olar aydıptır. Biz Muhammed'e aleyhissalatu vesselam bulya deyip qalan açsak näme diyecek kan bile deyiptir. Ebu Lübabe elini şöyle boqurduğunu şeyiptir. Senin damağında çalacak sizi öldürecek bolya deyiptir. Hıyanet etiptir da. Hud Kur'an-ı Kerim'de bağa gördüğün şey. Yankı sahaba iştibalık bilen hıyanet etiptir Resulullah. Şeyde kana sizin damağını çalacak yani kafini açman deydik da. İyiydi. ثم علم من فوره أنه خان الله تعالى ورسوله. Gözlerinin yaş akıp sakallarından damı vertir. Yüzüne vurtur. Ah men Allah'a ve Resulullah hıyanet ettim deyiptir Ebu Lübabe. Hemen ne kadar kan günah ettim deyiptir. Oğrun şahden qalağın içinden çıkıp gidip Peygamberimize sahabalara görünmeyeni gelakana yortup Resulullah'ın mescidine gelip tanap bilen özün danıp Resulullah'ın mescidinin sütununa danıptır. Allah bilen and içiptir Resulullah'a gelip şunu çözmese. Huday ayet verip ya Huday vahiy verip men tövbem kabulüm bolmasa ya ül qaların ya danılmalı men deyiptir. Şu karşına özün danıp koyuptur. Resulullah canını gözleşmektir. Ebu Lübabe gelmedi. Ebu Lübabe gelmedi. Ahir haber geliptir Resulullah'a. Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme aydıptırlar. Ebu Lübabe işleri ediptir. Görüptür bir mescitte ağlayıptır. O da men şey deydim deyiptir. Hem de aydıptır. Peygamberimiz näme deyiptir. Ama innehu law ja'ani lastaghfartu lehu. فأما إذ قد فعل ما فعل فما أنا بالذي أطلقه من مكانه حتى يتوب الله تعالى عليه. Peygamberimiz aydıptır Muhammed Resulullah. Şondan gelip men yanıma gelip ey Muhammed Resulullah men iştiva ettim. Bana bir dua et Huday günahım geçsin diyem olsa men dua etcek Huday on günahını geçecek ahim deyiptir. Emme onu etmedi. Ödünü var dandı. Men ne şon çözecek değil deyiptir. Huday vahiy veryanca deyiptir. Koydan ağlar alsın deyiptir. Men ne çözecek değil deyiptir. Hatta yatuballahu Teala aleyh. Allah Teala bana haber veryanca şon tövbesini kabul ettim deyiptir. Aham Hazreti Ebu Lübabe dangıglı galıp zenanası vakt gelip namaz vakti olanına çözüyenmiş. Görüp bir mümin Müslümanı günah ediptir, terör tövbe etiptir. O da koymandır. İşte kısa çık dersaydı. Altı iyice unni dangıglı galıptır. Elleri dangılan yerler tamam yara oluptur. Tamam yara ne çok vaktlar sonra derman etip gelmeli oluptur. Zenanası namaz vakti çözüyenmiştir. Bir ölmez yaldırak iyidiryenmiştir. Şeyttirip altı iyice unni gününü geçiriptir. ثم نزلت توبة أبي لبابة من السحر وهو صلى الله عليه وسلم في بيت سلمة المؤمنين رضي الله عنها. Peygamberimiz enemiz Selman yanına hilalik vaxtında ikisi oymuş dangdan önce Allah Teala ayeti verip perişteyi verip tövbesi kabul oldu deyiptir. Okuyusam giyeceği alacak Sure-i Tövbe 11. paran 2. sefetinde ve aharun a'tarafu diyen ayet. وآخرون اعترفوا بذنوبهم diyenaya. Peygamberimiz gülü veriptir. Enemiz Selme eşitiptir Resulullah öyle gülüye. Mimme tabhak ya Resulullah azhakallahu Teala sinneke. Huday seni mıdam güldürsün ya Resulullah. Näme gülyen dangmanen deyiptir. Dangdan önçek selallik vakt. Onna Resulullah can ayttir tibe ala Ebi Lübabe. Huday Teala bana vahiy ayeti verdi. Ebu Lübabe'nin günahları geçildi diye ihtiyacıdır. Ebu Lübabe tevbesini çenevelenmiş. Aham enemiz Selme Resulullah'dan icazet dileptir. İcazet mı deyiptir? Beylen bakıp perdeden açakana boşluk bersem Ebu Lübabe'ye deyiptir. İcazet deyiptir. Aham beylek geçakana enemiz Selme Hazreti Ebu Lübabe'ne ya Ebu Lübabe ebşir fakat tâballahu Teala aleyke. Huday ayeti verdi sen tövben kabul etti. İçinde şu vaxt mescidin içinde sahabeler bir neçe bağmıştı. Turup aşağı boluptırlar. Ebu Lübabe yok açmağın deyiptir.
Resulullah'ın öyle eli bilen açmasa açmalladan dipdir. Yaxşı men yüreğim caylaşsın, men ulaqan hıyanat ettim dipdir. Resulullah canın öyle gelip aleyhissalatu vesselam mübarek elleri bilen açsın dipdir. Başka kişi açmasın dipdir. Men aradi değil dip qiyottur. Aham erti namazdan sonra yine dağılıp aham peygamberimiz geçip baryaqa öyle mübarek elleri bilen Hazreti Ebu Lübaban dağıldı atlarını çödüştürüp azad etip koyverdir. Dur şunu ders deyalmanşi. Hud Kur'an-ı Kerim'de Sure-i Nisa 17. ayet var. Summa yatubuna min qaribin. Kan adam mandır. Seni meni alacak bolyandır näme? Ululongda tövbe damal dip. Hudaýa diye. Summa yatubuna min qaribin. 4. para Sure-i Nisa 17. ayetinde var. Gözlek görün. Günah eden adam basım tövbe etsin dipdir Hudaý Taala. فَاُولَٰئِكَ يَتُوبُ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ Tövbanı maskar etmeyen, basın tövbe edelim, mene tövbasını geçecek deyiptir, kabul edecek deyiptir Hudaý Taala. Ay falan vaqt tövbe etsen bolur diyen adama, fikretten görün, şola adamları hiç tövbe nesip etdiyenlerdir ha. Men öýlenimde tövbe edecek diyen adamlar var, oğlun şoklu olup, aktıklı olup, hacayı tikilip, häzirde tövbe nesip edenek. Nämeden çüreyim? Tövbanı maskara tutunyan adama, tövbe nesip etdiyenlerdir. Tövbanı maskara tutunyan adama tövbe nesip etdiyenlerdir. Tövbanı maskara tutunyan adama tövbe nesip etdiyenlerdir. Ey cavan Müslüman, ikimiz ders alaylaşýardyk. Onun bunun kefini kulak asanımızın Allah'ın kefini kulak asaylayın. Resulullah'ın kefini kulak asaylayın. Gözlek görelim şu adamları. Häzirde tövbe etdirmi? Häzirde tövbe eden nädir? Üç çeftimin nazarda geçenler ha. Ol günah kök tutya, ulalongda da ejiz bolýan dip onu men gaýtalamaýyn. Tövbe diýäniň ýan kadamy var. Şo taýda gözünden ýaş akyp ýortup gaýtypdyr. Aýa biz de şeýitmelimi şo jürek? Ýok. Rasulullah bize onu büyürmendir. Hudaý onu bize büyürmen. Yüreğinden narahat bolup, inni kilapda etjekkäden tövbe etdiň. Tövbany saklamakda wagurdyň. Tövbe asan. Tövbany saklamak näme? Hudaý adamlaryň meclisine şirket etmek bilen. Özi köýde gezip beren ýerinde, ýa şäherde, ýa işläpbe, ýa okypbe, ýa gezip beren ýerinde şunu yadigarlik bilip koyun. Muhal bolmayacak zatdır tövbany saklamak. Hiç bolap bermez. Tövbe saklajak adam Hudaý meclisine gelip şirket edip özünden çürüm iman, din we nurundan çürüm enerji alıp durmalıdır. Madam gelip enerji, kuvat alıp durmalıdır. Dininden çürüm. Şol adam tövbesi saklap da biler, uzakda gitip biler, Hudaýyň da bendesi bolar. Allah Taala iman abraydan ayırmasın inşallah. Hudaý Taala kalplamydy we ýüzi öýlemidi, nuri imandan dolasyn inşallah. Hudaý Taala parahatçylyk, emniyetlikden ayırmasın inşallah. Bir alham 3 kul huvallah, falaq we nas hoş okuýylyň, il günümizde de agdy birligine de dua edeýliň ýerinden okuýberim. Pira ilahi amin. İlahi amin. Kur'an-ı Kerimler ve dua etmelipdirler. İlahi amin. Allah Teala iman avraydan ayırmaz. İlahi amin. Ağız verirlik muhabbetten ayırmaz. İlahi amin. Oğul içeride, mahallede, iyi günde olan mümin Müslümanların arasında. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. Kabullur inşallah. İçeride dışarıda hemmelerine dua ediyor. Amin ya mucibed davat. Amin ya ilahel alamin. Amin ya sami'al aswat birahmetke ya erhamer rahimin. Maşallah yoldaşlarımızı yadınızdan çıkarma.